Türkmenistan'da 11. fevralda geçirilecek halk maslahatynyň mejlisine görülen taýýarlyk işleri dowam edýär. Mara welaýatynyň mejlise gatnaşyjylar we ýaşly adamlar günüň dowamyny birnäçe gerek repetisiýa geçýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy pensiýany günü Maradan habar berdi. Döwlet turmuşyny möhüm hasaplanýan syýasy waka üçin mejlise gatnaşyjylar günüň dowamyny birnäçe sagatlar belenen tertipde oturmagy mejbur edilýärler. Mejlise söz söylemeli edilen adamlar repetisiýalaryň çägine öz çykyşlaryny birnäçe gerek gaýtalamaly bolýarlar. Çeýlede taýýarlyklaryň dowamyny döwlet telewizionysy üçin ýazgy edilýär. Azatlyk radiosynyň Tewitdäki habarçysy şu günler her gün ýaly geçirilýän taýýarlyk çäreleriniň mejlise gatnaşyjy ýaşly adamlar üçin agyr düşýändigini habar berýär. Döwlet medeniýetine görä halk maslahatynyň Nowatdan daşary mejlisi 11 fevralda Aşgabat şäherine maslahat köşkünü Ahal vilayatynyň Türkmeniň Ak öý binasyny Balkan Daşawud Lemap we Mara vilayatlaryna ruhyet köşklerini sanyny ulgam arkaly geçiriler. Resmi habarlarda mejlisiň dowamyna ýurdun 30 ýyllyk geljeginiň maslahat ediljekdigi aýdylýar. Türkmenistanyň konstitusiýasyny 2021-nji ýylyň sentýabryna girdilen ýütgetmeler we goşmaçylar bilen Ýurdun kanun çykarjy ulgamy iki palataly parlament bilen tanışdy. Parlamentiň ýokarky ýyly bolan 56 agdaly halk maslahaty we 125 deputatly mejlis konstitusiýanyň 80-nji maddasyna girdilen goşmaçylara laýyklykda aýratynlykda maslahat geçirýär. Ýöne iki palata diňe prezidentiň başlangyjy bilen bilelikde mejlis geçirip bilýär. Bilelikdäki mejlise jemgyýetçilik wekilleri hem gatnaşyp bilýär. Halk maslahatynyň 18-nji ýanwarda kabul eden kararyna görä anyny geçiriljek Nowatdan daşary mejlis Milli Geňeşiň diňe ýokarky palatasyna halk maslahatyna degişli bolup onuň taýýarlyk işlerini welaýat häkimlikleri, ministrlikler, mejlisiň deputatlary we beýlekler gatnaşýar. Şu günler Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisiniň repetisiýalaryny çekilýän ýaşly adamlar jemgyýetçilik wekilleri hökmüne maslahatda gatnaşýan çemeli. Sebäbi halk maslahatynyň 56 agdasynyň ortaça ýaşy 44 bolup, olaryň iň uly ýaşlysy Gurbanuly Berdimuhammedowyň öýüde bolup durýar. Ýaşlylar we maslahatda gatnaşyjylar birnäçe sagatda repetisiýada oturmaly bolýarlar. Ýaşly adamlar üçin birnäçe sagat oturmak agyr düşýär. Ýaşlylaryň hal ýagdaýyna garamazdan olar mejbur oturmaly bolýarlar diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Habarçymyza görä ýyla tarasyny işçilikden we garyplykdan ejir çekýän adamlaryň ençemesi halk maslahatynyň mejlisine iş ýerleriniň açylmagy, karantiniň soňlanmagy, valyutanyň hakyky bahasynyň aşakladyrmagy, haritlaryň arzanlamagy, sebitary we halkara herekete girdilen çäklendirmeleriň ýatyrylmagy ýaly meseleleriň çödügüdüne garaşýar. Şol bir wagtda habarçymyz bilen gürrüňdeş bolýan türkmenistanlaryň arasyna maslahaty umyt baglamayan adamlar hem az däl. Her ýonakda bolşy ýaly ýene boş gurrun bolar diýip bir marly Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde umytsızlyk beýan etdi. Çilide Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeş bolýan ýerli ýaşaýjylar öňümizdäki mejlisiň dowamyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow prezidentlik ýolunyň açyljakdygyny şaklaýarlar. Serdaryň prezidentligi dalaşgar bolmagyna garaşlýar diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Ara anyp maslahatlaşylmagyna garaşlýan iň uly mesele prezidentiň saglyk ýagdaýlary sebäpli we wagtynyň dolanyny sebäpli öz orunyny ogluny tapşyrmak diýip ýerli ýaşaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. 2016-njy ýylda konstitusiýaga girdilen ýütgetmelerden soňra 2017-nji ýylyň fevralyna 7 ýyl möhlet bilen 3-nji gerek prezident wezifesine saýlanan Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowam edýän prezidentlik möhleti 2024-nji ýylda tamamlanýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow şol bir wagtyň özüni halk maslahatynyň başlygy bolup durýar. Konstitusiýa prezidenti kanun çykarjy ulgamyň ýokarky palatasyna başlyklyk etmegi gadagyn edýär.